Hemmeňize salam dostlar. Menin kanalyma hoş geldiniz. Men Mehri. Meni öňden bäri seretip beren dostlarymyzy izleýän käbiriňiz sizin komment goýupsyňyz öňkü köne videolaryň aşagyna haçan video snimat edersiň diýip neme sorulaňyz. Nuşa soraw üçin köp sağ olun. Bir hili meni ruhlandyrdy diýsem boljak. Bilen haçan video çekmedim. Durmuş zat bilen başagy bolup umumy işimi çalışdym zat etdim şeydi. Başagyçylyk boldy ýene-ýene izime geldim. Sizin kommentlaryňyzdan ruhlanyp, ýene de size Amerikanyň durmuşyny görkezip başlajak şu ýerdäki umumy kulturny tapawutlary, zatlar aýtjak indi biziň öz türkmen kulturamyz bilen Amerikanyň kulturasynyň arasynda. Osaň bugünkü temamyz biziň restoran hakynda. Köp ildeşlerimiz biziň Amerika gelýärler, emigrasiýa üstüne ýa student bolup ýa turist bolup ýa ýene bolup. Osaň ilk başta gelenlerinde Amerikanyň restoran kulturasy edil Türkmenistanyň ýalakda birazrak ütgeşigrak. Şondi Amerika geleňizde Amerikanyň restoranynda özüňizi nähil alyp barmak hakynda biraz gurrun etjekdim. Toys bul meniň kakby size bolan bir maslahatym diýen ýalyrak, siz başgaça özüňizi alyp barıp bilersiňiz elbetde ýöne Amerikanyň imенно kakda restoran öz kulturasy bar. Şonu gurrun berýän dedim. Birinji spisigimde defterçem как обычно. Birinji aýtmaly zatym siz Amerika neme в общем baraňyzda şu restorana baraňyzda restorana menü seretdiňiz, osaň menüde naharlaryň bahalary ýazyldyda. Meselem tam bir sandwich какой-нибудь бутерброд tam $10 diýeli. Osaň $10 ol prям şu buterbrodiň bahasy. Ondan daşaram size ýene üstüne tölemeli bolýaňyz. Toys New Yorkdaky baha neme tax var, to jest nalog var. Şu restoranlar nalog koyarlar sizin şu nahara. Osaň olam обычно 9%. Osaň siz häzir şu $10 buterbrodiň üstüne ýene de 9% pul boşmaly, to jest 90 cent koýarsyňyz. 90 centdan почти что $1 bolýar, sebäbi $1 da 100 centda. Ondan soň onun üstüne ýene de siz ofitsiantyňyz üçin tip koymaly bolýaňyz. Tip demek это как чаевой. Biziň Türkmenistanda bilmeýän ildeşlerimiz üçin чаевой это açanda sen biraz şu restoran nahardan artykmajyrak, pulun galýar tölemekde tam. Tam 2-3 manat dat galanda şonu aýyp size bolaýsyn çaýyňyza ýa ýeneňize dep goýup gitýäňiz, ana şoňa чаевой diýilen, orsça чаевой, inglizce tip bolýar. Osaň Amerikanyň kulturunda şu чаевой bermek gaty wajyp bir zatlaryň biri. Ýewropada meselem restoranlarda ofitsiantlaryna чаевой beren oklar. Именно Amerikada bolsa berýärler. Osaň şu чаевой bermeseňiz bir hili geňalňa käbir naglyrak ofitsiantlar даже sizden göni soramaklara mümkin, siz meniň hyzmatymy halamadyňyzmy, maňa чаевой goýmansyňyz diýip, osaň şoňa soramaklara mümkin. Şoňa kakby taýýar bolun. Tak što da şonu gödüňne tutun, restorana gideňizde naharyň bahasyndan daşary edil New York ştatynda 9% nalog var plus чаевой vermeli. Чаевой обычно bärde naharyň öz bahasyndan 15%dan 25% çenli ýa-da ýüregiňiziň içilişine göre diýen ýalyrak. Ýöne standart обычно 18-20% goýulýar. Osaň häzir $10 buterbroda meselem siz $1.80 berersiňiz чаевой. Neme sebäbi 18% bolýar da $10. Osaň şonu hasaplap göräň, agar siz $10 neme buterbrod üçin bir töleýäňiz, 90 cent nalog üçin bir töleýäňiz. $10 90 cent bolýar, meni почти $11 diýeli. Ondan soň почти что $2, nundy $1.80 centam siz чаевой edip kak tip diýip töleýäňiz ofitsianta. Şu şeýlelik bilenim size umumy şu sandwich üçin ya şu buterbrod üçin nemek restorana baraňyzda siz где-то $13 töwerek çykdajetýäňiz. $10dan daşary. $10dan daşary diýemden şu $10, soňra $3 da. Şoňarak çykarýan. Почти $3, şu $12.70 şoňarak bolup çykýar umum bahasy. Почти что $13 tratit etýäňiz. Şonu hökman suratda gözeňne tutun. Osaň magazinlarda da şeýlerek, ol magazinlary ýöne men size soň başga bir videoda düşündiren. İkinji
Nemesi restoranların wagtlary biradarak ütköşük. Olam ştatdan ştata, şäherden şähere neme tapawutlanıp durýar. Meselem New Yorkda gaty bir başagaý şäher bolan sebäpli bärde restoranlar gaty gijeçen uzak gijeçen açylýan restoranlar we 24 saat açyk restoranlar bolýar. Käbir restoranlar we New Yorkda imенно italyan restoranlar esasanam. Olar meselem aydaly günortan где-то 3'te yapılýar da 5'te açylýar da. Olam näme üçin sebäbi helki indi italyan restoran bolan üçin pizzalaryny olar peşte birden kürämi diýerler. Türkmenden küresi bar, küre peç. Şo küre peç diýerler, peşte pişirýärler da pizzalaryny ile türklerde fırın diýerler. Çöreklerini pişirmek için. Şo türklerin fırını ya Türkmenden küresi diýerler, peşlerde pişirýärler. Şolar şo pecini günortanky nahardan soň katda arasalamak isleýärler. Osaň şol pecini arasalaýynça, osaň täzeden gızdyraýynça 2 sagatdat gerek bolýar da olara. Şo sebäpden günortan 3'den 5'e çenni restoran ýapyk bolup biler. Eger italyan pizza restoranlar bolsa, ýöne hökmen italyan restoranda italyan däl restoranlaryň hem şonýalak geňen aýrak wagtlary bolmagy mümkin. Ya da meselem eger bar restoran bolsa, onu olar käbirsi 4'den soň açylýarlar. Olam näme üçin gündüz sırano ken klient bolanok, alkogol ken içilenok, şoň üçin hem gije açylsak bir de has peýdaly bolýar diýip, hemem işgärlere köp pul tölemeldir diýip, olar hakby gijeler 4'den 5'den soň açylýarlar. Tak što siz restoranyň sagatyny göz öňüne tutun. Eger sagatynyň haçanlygyny bilmeseňiz, Google Maps'e girin, toýst Google karta girýänizde, şo ýerde şu restoranyň adyny tapıp şolaryň sagatyna seretseňiz, обычно Google kartada size görkezýär näçeden näçe açylýany. Eger Google kartada ol informasiýa ýok bolsa, siz Google kartada restoranyň telefon nomerini tap bilýäňiz. Osaň telefon nomerini arkaýyn jana dep sorap bilýäňiz. Siz şu näçede açylýaňyz, näçede ýapylýaňyz, şoňarak soralar. Olar size обязательно как бы jogap berýär, problemasyz asyl. Toýst ober как бы geňen aýdatlar. Indiki punkt neme ona indi häzirki döwürde hemmekşem etdiýär, ýöne onu agdap geçeýin diýdim da. Restoranna meselem ütköşk restorana gitsen, owadan ütköşk nahardat getirse, şu naharyň suratyndan almak, Amerikada meselem geň zatly hasap edilenok. Bilemok Türkmenistanda nähil hasap edilýär, ol gowdatmy, erwetdatmy adamlar size geň galyp seretýärler, ya samsyk hasap etýärler, onu bilemok. Ýöne Amerikada meselem naharyň gelse, şonu suraty alyp duran, ya alyp oturun, soň surat alyp bolan soň naharýan adamlar we toýst eta standart normalny ştaýtsy. Suratı alıp öz şol naharyň suratyny internetde goýmak. Osaň belki biziň neme köni nemelemiz, mesela mamalamız, babalamız, atlamız, odatlara düşünmeye, o nähili samsyklyk diýer, naharyň suraty alyp internetde goýmak. Ýöne biziň kakby döwrümüz başga döwür bolan soň biziň üçin kakby standart. Osaň Amerikada şeýdip naharyň suraty alyp internetde goýmak, hiç kim şonu geň alanok diýjek bolan şoň üçin arkaýyn etiberiň, arkaýyn suraty alybeриň naharyňyzy, öýdäkilerinizi imodan iýererin. Mene meselem käwat şeýtýär, ejem dadyma iýerýän, eger ütköşk owadan nahardat owadan şekilli bolsa, suratda alýan eje seret, men bugün tam brazilski nahar edip ili ýeşe da şoňalatlar demetýän. Osaň ejemem nu seretýär da nemetýär, o näme bu näme diýip soraýar, şeýdip nu gydykly bolýar da. Osaň indiki punktum neme Amerikan restoranlarynda eger siz meselem burada nemede käwatlar menülarynda atlary öz dillerinde ýazylgy bolmagy mümkin. Osaň käwatlar düşünip bolanok. Käbir ýerinde de neme düşündürüş ýok meselem. İtalyan restoranlar var ýa-ni italyanski dilde ýazylgy da tam antipasti, pollo bradat diýdi näme öz dillerinde de. Osaň обычно aşanda inglizçe düşündürüşini ýazýarlar tam. Bradat diýip, osaň tipa bul tipa pasta, fusilli pasta, tam pomidorly garlan, näme diýip düşündirip ýazýarlar inglizçe. Käbirsine onu ýazanok. Osaň esasen hem ýazmaýanlar hem näme käbir ispan restoranlaryna barýan, ispan diýende şo meksikanski restoran ýa portorikanski restoranda, şolaňyl şo latin amerikanski restoranlara barýan, köpsi ispança ýazylgydy menüsinde nämeleri kakda soň nämeligine düşünýänok. Osaň şoň üçin düşünmeýärdik ýagdaýyňyzda sizi şu ofitsiantdan soramaklyk aýyp däldir. Toýst siz sorap bilersiňiz.
arkayın çekinmän sonra verin. İngilizçenin go olmasa da ziyanı yok. Çünkü berde hem ekşi immigrant olsan şoň üçin çekinmän sonra arkayın bu näme de birisi näme afsandygy näçe uzak wagt saklasyn ya saklap bilersiňiz. Hiç şeýle çekinmän. Realna soran, şeydip sorap, öğrenip bolýan naharlar var da, teger ederse soraman bir zat zakaz etseňiz, olan bir gowy däl nahar bolsa, onu как бы çydap iyi oturmaly bolarsyňyz da, ýeli şoňa meňdeşdir. Odan bul meselede ýene meniň indiki punktyma awtomatiski eltdi. Olam eger siz getirilen nahary meselem halamasaňyz, tagamny halamasaňyz ýa belki näme aýdaly biraderak yanıgrak olsa, mesela pizza zakaz eden olsanız, pizza aşağıda yanık olsa biraderak ya da aydalı tavuk zakaz eden olsanız, tavuğunuzun yüzü yanıgrak olsa ya saňaty olsa, çiriş-çür gat edip pişirilen olsa da, umumy halamadyk bolsaňyz, siz şonu ofitsiantdy çağırıp, şo nahary täzeden ettirip bilýäňiz. Toýst aýdyp bilýäňiz, izvinite, biz sizin şu naharyňyz bilen naharyňyza beğenmedik, короче, bu tam tavuk slишком köp pişirilipdir, saňaty, короче, näme karton ýenin ýalyk, olsaň ýa-da pizza ýakylypdyr, men ýakylan pizza ýejek ýa-da ýa-da meselem eger steak zakaz etseňiz, toýst et zakaz etseňiz, abyşna sizden soraýarlar da nähili gyzgynlykda, nähili pişirmelisiz etiňiz gowy pişen bolmalymy ýa ortaça pişen bolmalymy ýa-da kän pişmedik bolmalymy da steak. Olsaň aýdaly sizler ortaça pişen bolmaly diýen bolsaňyz, olarum şonu ortaça etmän, gowy edip öldürüp pişirip getiren olsa şonam siz ýygyny berip bilýäňiz. Men ortaça pişirilen et isledim. Siz bolsa muny çiriş-çür uzak pişiripsiňiz diýip ýygyny berip bilýäňiz. Olsaň ofitsiantyňyz size şoňa derek täze ýasalan nahary getirip berýär. Toýst şo bir nahar ýöne şo täzeden ýasalan meselem. Aýdaly salatyň ýüzünde şo ýanyk tawuk bolsa ýa gaty pişirilen tawuk bolsa şo tawugyny çalşyp berip size umumy taryelkan täzeden getirip berýärler. Olam aýyplatdy pasap edilen onu nimede özüň normal adam bolsaň mülakatly gürleşden we sypaýdat bolsaň bir özüňi swolch alyp barmasaň onun ofitsiantlary nime ötünç soraýarlarda nime sizde şu nahary täzelep getirmegi hiç problema görenoklar da olsaň şefiň ýanyna barýarlarda ene klient короче şunu halamady olsaň täzen edip berdiýärler. Tak şu şonu sorap bilersiňiz. Tak şu da şol ýeremma Amerikada tipa nimede servis gowy diýjek bolýanda. Olsaň ýene indiki nimem eger Amerikada дело в том, что porsiýalar uly, gaty uly, realna gaty uly, men suratyny goýjak bolar şu videoň içinde. Olsaň ol bir tane porsiýany, amerikanski porsiýany adamlar, indi Amerikanyň özleri köp ýançy bolsa bu törp bilýärler de, ýöne eger abyşna adam bolsaň, neme guturup bolanok realna biraderak slишком neme bolan, gaty uluda onu näde guturjak aşadan ýarlary gelir. Olsaň şonu birden guturup bilmeseňiz, siz şo nahary ýanyňyzda alyp bilýäňiz. Toýst hiç kim size gyýtak seretmeýär. Men meselem Amerikan mektebinde okamsoň, ýa-da Türkmenistana gidemde, inni berde bir ýylyň içinde mektepde öwrüň, men öwrendim da şu toşda ýanyňda naharyňy alyp gidip bilýän, öýüňe tipa guturmadyk naharyňy. Olsaň Türkmenistanyň restoranyna baryp, şo marda restoranda şu guturup bilmedik naharymyň ýanyna nimeni soradym, konteyner soradym, şoňa naharymy salmak üçin bolan. Ofitsiantka men ýüzüme bir hile neme ýalak seretdi da, как будто men bir nişi бездомный ýalak, toýst какая дура diýenler. Şo ýalarak bir hile manierada. So neme o da seretdi, bir hile üstümden gülen ýalym däle bolýar, bir hile seretdi. Şo ýalarak manierada seretdi. Maňa немножко неприятно boldy. Olsaň menem wow dedim, okey, значит, like Türkmenistana, как бы eger naharyňy guturup bilmeseň, ýanyňda konteyner soramak, şo naharyňy öýüňe alyp gitmek, etek neme aýyp hasaplanýar da, nişibrotka ýala hasaplanýar, получается, sen bir neme, как zat görmedik, pohodu da, to şo ýalarak diýip bakylýan da Türkmenistanyň Türk restoranlarda şo ýaly duýýam. Soň ýene Amerikan restoranlarynda meselem ol nabarot neme gaýtan beýenýärler, eger siz ilk guturmadyk naharyňyzy konteynera salyp öýüňizde äkitseňiz. Çünki bular naharyň
zaya bolmagyny isleyen noklar. Oson gaýtam siz konteyner soramasaňyz şol gutorp bilmedik naharyňyzy ýanyňyzda äkitmeseňiz gaýtam şol geň galynýar. Toýst gaýtam şol birazrak neme bir hilrak görýärler sizi. Meselem tipi aýana nahary daýalap tam neme bilemok teviga takında pikir eden o günde musur köpeltya tipi şonyal manida seretdiýärler bir hilken tipi dünyada aja adam yetik bu olsa meslikden ýaňa Короче, meslenipdir, nahar neme desi gelen o konnon verdik. Birazrak şonýalrak seredilýär. Şoň üçin siz gaýtam, Amerikada naharyňyzy gutormasaňyz, hökmany suratda konteyner soraň, hiç kim size gyşym sereden ok, hiç kim size meliçni diýip hasap eden ok. Umumy bu berde standart, poýtum arkaýyn konteyner soraňda nahar ip bilmedik naharyňyzy ýanyňyzda öýüňize äkidiň çünki ertire biri güneside abiýet hökmüne gowalar hemem конечно puluňyzy ekonom eder. Вот, men sowietim. Osaň ýene men sizi bilemok, ýöne indi sizde daşar ýurtda men Teretde maňa şu video teretýän adamlar köpse daşar ýurtdadyr ýöne. Siz burada syna diýen bolsaňyz, näme üçindir Türkmenistanyň wagtymyz ýa-da umum Türkmenistan'dan gelen adamlar bir hilek çalt-çaltdan iyi yerlerde deru turup gitmek gülen bolýar. Toýst meselem Amerikanlar ya İnglisler ya Fransuzlar ya yeneler ýalak uzak wagtlap restoranda oturan oklar. Men düşünýän bizde hemmekşi başagy, osaň aberde bolsa Amerikada bolsa bilemok adamlaryň ederi işi ýoklugyndan mı ýa bilemok umum rasla bilen narod bolandan mı ýa köpü görün üçin bilemok ýöne şular uzak wagtlap sagatlap restoranda ýyp içip oturmak bular üçin kak normalny otaň şey diýip wagtyny alyp çeppe çeýnäp ýyp içip gep gürrüň edip deserta diýişdirip şey dip oturýan. Toýst berde normalny şol. Osaň siz hem wagtyňyzy alyp arkaýynçylykda oturup bir nemede wagtyňyzy gowy geçirjek bolan, hiç şeri gysdanmaň. Elbetde siz deru ýyp turup gitseňiz hiç kim size hiç adam diýmeýär. Adamlar geňim almaýar çünki belki gitmeli ýeriňiz bardyr. Может быть, şowa gitmelisiňiz, может kinoteatra bilet alansyňyz. Toýst her hil ýagdaý barda ýa dostuňyz bilen görüşmeliler. Nikto ne знает da näme o da sebäbiňizi ýöne şonu neme etmäň diýen birazrak raslablatsy etme öwrenin şo diýjem ýadyr bu videony görsem maňa söýger ýöne ejem mesele desim gelýär da ejem gelli Amerika olsaň her ýerde ejemler restorana gitýän bolen like deru iýa da neme da bir hilek şo ýerden çykmagy stanýa. Benim ece oturdiyan, otur gürleşeli, iyeli, içeli, tak spokojno da, provaltımı da geçireldiyan, ay uzak oturup näme gerek diýip şeydim. Oňaýdal, aýlanaly eýdel. Kakda bir hilek şonýa nemetde hemişe bir ýerleri gysdanýa meniň ejem. Ýöne umumy tebigatdan hem şeýle ol kakby hemişe hemme ýerleri gysdanýa, ýöne bir hilek wagtyny alyp nemede lezzet alıp bilen ok meniň pikirimçe menem onu ejeme köp gedem aýtdym eje näme üçin ten gysdanýan hemişe wagtyny alyp lezzet al sen bir go atmosferada oturýarsyň zat bilen şu bolan atmosferany umumy şu nahary içip oturan suwuny ýeneňi soňy zatyny bir hilek wpitowy edip realna bir duyulun kakda bilemok şu zatları pikir edip düşünüp zatyp wagtyny alyp bir wagtyny lezzetli geçirmäge çalış diýip nemetýänem on bolýa diýdi. Soň indikede ýene ýatdan çykýar ýene gysdanýa ýörgiteli troll diýip başlaýar şey diýip da. Odan belki siziň araňyzda da şonýalrak hemişe gysdagda bolan adamlar badyr ýa-da belki siziň hem ejeleňiz meňe ejemýalakdyr, hemişe gysdanýandyr, bir ýerlere gitmeliler. Odan şonu hemişe ýatladyp duruň näme diýjekdim, durmuş o zat däl, kak bir çapşyk ya bäsleşik däl, hemmerik ılgawlap ýetip bolan o şeýle däme birazrak neme wagtyňyzy goýja geçirip nemetjek bolun bir lezzet aljak bolun da her bir ýaşaýyş minutyňyzdan ýa bir size öňüňize getiren naharyňyzy goýja izuçaj edin, goýja seredin şu nahar nädip pişirilipdir, näme edipdir. Indi şu zatlara seredip bir men kürimçe lezzet almam mümkin. Simbole Amerika ýalak ýerde eger bärde işe bolup gören däl bolsaňyz olam kakby hasam wajyp mykadiýan şey dip hemme zada bir hilek ýakyndan seredip has dikkatli bolmak.
bu mening pikirim elbette. Вот, şon neme deyinledim gene de bir neme punktum ma berdi. Neme Amerika'da ilk başta siz o da restorana barangıda hükman suratda afitsant sizden neme deyip soraya granttan o da su getirip vereyim mi ya da butulkadan diye. Afitsantın işi elbette restoranın zatlarını satmak. O zaman suunam satsa olam has koyu. Çünkü hazır size $3 butulka su satsa ya $5 butulka su satsa siz onu çiğ koyuyorsunuzda şu hizmet için pul koyuyorsunuzda hasan bahas yukarı kalk ya da siz şu $10 buterbrodun üstüne şu $3 ya $5 su da tölersiniz şey deyip sizin $10 verdiniz $15 öyle. Onun şunun için eğer siz pula da ne şu butulka suya pul soğusunuz gelmese onunla siz arkayın granttan pul neme su su sonra verin. Потому что это нормально. То есть hiç kimse de nemetmez ayıpla bir gariba keni ya nemekin kıskanca keni da tip hiç kim böyle da fikir etmeye. To есть granttan su sonra verin. Tap water ding bolle. Sizden soruyorlar. Would you like tap water or bottle water diye şey deyip. Sizden tap water ding. Tap değil mi? Grant değil mi? Anlatıyorsan. Size şu granttan su getiriyorlar. New York'un ayımına granttan suyu ön has in arasta su di pasa veriliyor Amerikan içinde inni bradrak bağlı kaçıptır. In arasta suada yönü içerlik bolya toys ölüm yoktan normal su. Şunun için arkayın granttan suyunu içi verin, restoranda da granttan suyunu zakaz ediverin. Granttan su restoranda mut. In hedileri, o zaman siz boşuna butulka suya pul bereniz yok. Mesela granttan su getirenlerine de hükman suratta Amerikanlara imine buzlu getiriyorlar. Şunun gözünü tutun. Kış olsun, yaz olsun, toms olsun, güz olsun şular hükmanı suratta suyun içine buz salıp getiriyorlar. O zaman eğer buz istemeseniz şunun ününden aytın tap water, no ice please deyip. No ice это как бы buzsuz demem ya da sen şeyde buzsuz soran olmasa o size buzlu getirir. Buradan buzsuz soramak yattan çıkarırsanız buradan olam size buzlu su getirse şunun idina ne medip bilyanlar aytı bilyanlar I'm so sorry ding tipo like ya извиняюсь da can I have tap water without ice ding ya da no ice tip şey aytı bilyan tipo ya извиняюсь bağışlarsınız da yöne şul krandın suyunu buzsuz alıp bilirin mi deyip şey deyip sorarsanız size afisandınız probleması şu stakanınızı ekidip, izin ekidip size buzsuz suyu getirip verir. To есть hiç ile çekinmeyen, korkmayan, inistiliğiniz olmasa da ziyanı yok. Gürlep bilişinize göre arkayın sonra verin самое главное mülakatlı olmak, sıpayı olmak, buram şey neme spasiba, pожалуйста diyen sözler aytıp bilmeklikte manyeralı olmak. Haçanda manyeralı olsanız size go hizmet etdiyorlar. Neme grubu olmasanız ya bir samsık değişmez adet etmeseniz size hemişe go hizmet etmeye çalışıyorlar. O zaman yine de burada sırtarın, yılgırın. Çünkü Amerikanlar hemişe yılgırıp bören adamlar halayalar, özlerem yılgırıyorlar. Ecem bular aytı it yılgırış etdiyorlar diye itler yılgırıyorlar, dişlerini açıp şanyalar. Bilemok it yılgırış mı demiyor. Amerikanlar hemişe sırtarıyorlar, yılgırıyorlar. Olur için bu standart külturası. Şunun için sizem arkayın çekinmeyen yılgırıp gürleverin afisantlarınız bilen. Olan bir odat manyera тоже mülakatlılık olan bir sıpaylık öyle olsan onlar aşan beğeniyorlar olsan şey deyip ama vejlivi sözler aytıp şey deyip yılgırıp zat edip mülakatlı olsanız hemişe go servis alarsanız eğer özünüzü hayvanyalığa alıp barsanız ona hayvanyalığım servis alarsınız deyin. Neme arada bir tanışım ayttı afisantlı olup işleyedi o zaman olaydı ya neme diye Kazakistan'dan bir 3-4 sene oğlan yıl restoranıma diye o zaman ben şolar diye sirravac ettim diye o zaman helkiler diye bir hilet diye her bir şansta diye üstümden gülecek olup diye sımsık değişmez edip durdular olun diye men üçün это было не смешно diye menin üçün diye men gülkeyim tutmadı şuna diye samsıklık gördüm diye o zaman
men hiç düşünemok bizinkilere diýeden de öde türkmen oýdyň da ýöne şu imine klientler Kazakistandan opdur olam näme SNG adamlar da bilen Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan kataransa diýen ýalar. Ya ors bolsun meselem o şeýdip bradrak, stranrak özlerini alyp barypdyrlar osaň olam maňa näme dip gurrun bere ya samsygy bizinkiler diýip şeýdip içýändir ondan. Soň ýene bir klient gelipdir, onam gurrun berdi. Näme araýal gelipdir osaň olaram Kırgız ekeni, Kırgız mı Kazak mı torjuşda koýasaň. O helkinin ayaly bu gyz barady, ofisantka gyz barady. Personalny soralar, sorak başlapdyr. Sen näçe ýaşyňda diýipdir, durmuşa çykmadyňmy diýipdir. Näme üçin durmuşa çykan ok wagtyňa ma gidip barýa, to şoň ýadatlar. To is indi Amerikada on ýadatlar soramak realna gaty grup diýip hasap edilýär, aýyp, samsyklyk diýip hasap edilýär. Şoň üçin şonam geň alypdyr helki gyz, nu dişe türkmen ýydymyz. Tipa şoň ýaly personalny soralar sorady menden diýe, "Nehilda da bizinkiler" diýip başlady. Men bilen näme işiň var, men ýaşym bilen näme işiň var, çykanmy çykmadykmy onuň bilen näme işiň var diýip da. Onuň şoň ýalyrak özlüňizi şoň ýaly alyp barmajak bolun. Çünki Amerikada on ýa soralan kim bole nätanş adamlar, kim bole nätanş adamlardan içim bole kag ofisantlığından batlaňydan to şoňa soramaň hiç il absolutna aýlygynam soramaň, ýaşynam soramaň, çykdymy çykmady onam soramaň, absolutna şoňa batlar soramaň, özüňizi erbet tarapdan görkezmäň, diňe pozitiv tarapdan görkeziň. Çünki siz Türkmenistanyň ýüzü bolup durýaňyz diýin. Türkmenistany predstavlять etýäňiz osaň türkmenler akmak, samsyk diýmesinler da. Ene biziň şu türkmen ofisantka gyzymyzyň şu gazaklar hakynda, kırgızlar hakynda eden pikirini türkmenler hakynda adamlar pikir etmesinler. Poýetому näme Amerikada, Amerikanyň restoranlarynda belli bir manierada özüňizi alyp barmaňyzy maslahat berýän. Eger maslahatymyz alasyňyz gelmese, zyýany ýok. Öz işiňiz ýöne meniň pikirimçe şunýalyrak şunya informasiýany bilseňiz özüňiz üçin meniň pikirimçe eger Amerikada galmagy karar berseňiz yerli kultura assimilasiýa bolmak, girişmek hasy ansat bolurum diýen. Şeýden men şu günki videomy tamamlaýan. Надеюсь, size halansınız öýtgen. Надеюсь. Господи, türkmençe gürlemem ýatdan çykarypdym. Ya, kadın, realne men ozat video zat ýasamakam türkmençe ozat etmelim diýen. Käbir sözler ýazyplar edip, öňünden praktika zat etmelim diýen. Sebäbi ingilisçe gürläp bir hile türkmençämi ýatdan çykarýan çynym. Şoň üçin näme gaharlanmaň maňa türkmençe bir hilrak gürleýän bolsam. Ya, tak što näme like that goýmagy we paýlaşmagy unutmaň. Ýene de size şuňa meňdeş videolardan ýetiririm. Sağ olun, hemmekşe ve size gowy gün arzu etýän. Sağ olun, paka.